Türkmenistanyň häkimetleriniň koronawirusyň ýaýramagynyň öňüni almak maksady bilen Türkmen-Iran serhedini ýapmagy netijesinde Özbekistanly ýüklog sürüjileriniň onlarçasy indi 20 gün bäri Lüftabat we Saraq serhed geçelgelerinde ýolundan saklanyp galýar. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň özbek gullugy bilen habarlaşan sürüjiler 23 fevraldan bäri ýükloglarynda sanitariýa talaplaryna ters gelýän şertlerde ýaşaýandygyny we özleriniň pulunyň gutarandygyny gurrun berdiler. Özbek sürüjileri telefon arkaly beren maglumatlarynda azyk önümleri we guruluşy haritleri ýüklenen ulaglaryny serhed geçelgesinde goýup gidip bilmejekdiklerini hem aýtdylar. Lüftabat serhed geçelgesindäki sürüjileriň biri soňky 20 günüň dowamında sürüjileriň öz ýük ulaglarynyň kabinasynda ýaşaýandygyny we bu ýerdäki şertleriň sanitariýa talaplaryna ters gelýändigini gurrun berdi. Biz ýüz göterim sanitariýa talaplaryna ters gelýän şertlerde ýaşaýarys. Ýöne bize koronavirus ýokuşmady. Biz dolu sagdyn. Biz ketelçiligiň ýaýran ýerinden 1000 kilometr uzakda ýerleşýäris. Biziň eýýän pulumuz gutordy. Özbek ilçihanasynyň wekilleri bize eger siz transport serişdeleriňizi bu ýerde galdyrsaňyz biz size watana dolanmaga kömek ederiz diýdiler. Ýöne ulaglarymyz bize ynam bildiren adamlaryň ýükleri bilen dolu. Şol sebäpli biz ulaglarymyzy goýup Özbekistana gidip bilmeýäris. Biz gözegçilik aslında Özbekistana alınıp gidilmäge de taýýar diýip 11 martda anonimlik şertinde söhbetleş bolan özbek sürüjisi aýtdy. Özbekistanyň Tehrandaky ilçihanasy 11 martda Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň özbek gullugyna beren maglumatynda häzirki wagt özbek diplomatik missiýasynyň sürüjileri öz ulugynda ýurda getirmek boýunça Iranyň we Türkmenistanyň degişli häkimetleri bilen gepleşikleri geçirýändigini aýtdy. Türkmenistan koronawirusyň ýaýramagy bilen bagly öz serhedini ýapdy. Şol sebäpli biziň sürüjilerimize öz transport serişdelerini gümrük postlarynda goýup Özbekistana uçorly dolanmak teklip edildi. Ýöne biziň sürüjilerimiz bu teklibi kabul etmediler. Häzirki wagt biz sürüjilerimiziň Özbekistana getirmek boýunça Türkmenistanyň we Iranyň degişli resmiýetleri bilen gepleşikleri geçirýäris diýip Tehrandaky özbek ilçihanasynyň işgäri aýtdy. Mundan öň 7 martda Özbekistanyň ýüklog sürüjileri özleriniň ýurda dolanmagyna kömek etmegi sorap Özbek prezidenti Şafkat Mirziýoýewiň adyna video ýüzlenmäni ýazgy edipdiler. Iranda koronavirus bilen kesenlärleriň we ölenleriň sanynyň artmagynyň ýygyny fevral aýynyň ortalarynda Türkmenistan, Türkiýe, Irak, Pakistan, Ermenistan we Owganistan özleriniň bu ýurt bilen döwlet serhetlerini ýapdylar.